Hindistanna hyalym. Hak uğrunda gurbanlar, canım, döwletim, malym. Gögün ýola rowanlar, Hindistanna hyalym. Ýyglap gözüm ýaş etdim, gögün içre nagş etdim. İl günüme bagş etdim, zywan içre asalym. Durdum adam sanyda, garamatyň ýanyda. Bir gardaşdyz panyda, niçik öter ahwalym. Ol peýkeri harayım, bagyş kıllym sarayım. Puş eyledim göz roýum, götürüp men desmalym. Ýördüm jebir köýünne, ýannym ışgyň öýünne. Galy zemin teýinne, daýym berilen pälim. Canım ataşa sallym, nar içinde men gallym. Işykdan yaradar bollum, Lukman soramaz halym. İl gözüne iýilip men, iýlenimi bilip men, ýar gaşyna gelip men, nä diýerem delilim. Pani jahan içinde, peykam keman içinde, Mecnun umman içinde, garp bolmuş eski salym. Bir perige haridar, bu canım oňa nesar. Diýdim ýara, arzym bar, unutmuşam sowalym. Meňli jana ot salar, ody jismimde galar. Magtym guly uýalar, meniň sahip jemalym.